ötkül pıragy. Goluňa alyp sen dünýä zynatyn, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Pynhan kılma, ýagşyýaman, bar zatym, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Neýlersen köp namart hata eyledi. Mürewwet kıllylar seta eyledi. Jem bolup erenler pata eyledi. Iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Umydygar bolma bahyl malyna, wabeste eýlegil merdin ýoluna. Cıza verme tutmaz namart goluna, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Dibarın erersen güftar suhan, lütfeyle iliňe kılmagyl pynhan, diýgeniň dur bolsun ajap jawdan, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Subhu şam göwnüni eýlegil hannan, türkü, bulgar, parsy bolsunlar hayran, gül bitiren herdem serbi huraman, iliňe bagşeýläp ötkül pıragy. Edna bolma guyun degse başyňa, encümen eýlegil ýyly daşyňa, dil haksta firdews geler gaşyňa, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Diliň bolsun daýym azhary güftar, serefrasen bolmaz seriňde azar, wazzaha eýleyip gurarsen badar, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Merhaba anynda zeyyennes sema, ferawan ýylyňe köwser aba, asal dessan bergil ýyle merhaba, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Dana mennip miskinler unutma, afsan mennip namartlara başgatma, erkisteyip ajap dessasyň satma, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Ýyle ýagma degse çık sen sewşe, görowludek esrap girgin döwşe, mundan gaýry fuzun kılma bir işe, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Ýylyň eýlegil jahan serferaz, goluňda götergil daýym bahrbaz, kıldyň çok işler barçasyn beyaz, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Bossanyň bitiren erem nahaly, mahtavan roýy cennet misaly, syýazlyp weýelli gaşy hilali, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy. Mahtamuli inni goja galyp sen, ýagşylara herdem hemra bolup sen, zeberdest erlerden pat alyp sen, ýylyňe bagşeýläp ötkül pıragy.
Berdi Kerbabayev. Halipam. Göğünüm isler, gezsem dünya alemi. Qanatım yok, uça bilmen, neylayin. Maqtım olup rağı. Ey Halipam, yüze çıktı arzum. Täzeledik könül ağşan dünyany. Altına gapladyk senin her sözüň. Milyony ser urýar kitabyň sany. Her bir neslin deňýär özün bir hana. Topragyny bedeýär, kışam ýadlarça. Türkmenistan öwüşün atýar jahana. Zehinli şagirdim bugün yüzlerce. Döwrüm maňa qanat berdi uçýarym. Barıp bilýän göňüm islän ýerine. Beýik okeanlardan asan geçýärim. Aýlanýan men yer ýüzüniň baryna. Gaýdygym ýok. Her zat yüreğime döwsem, ülkem maňa islän zadım eçilýär. Aziya, Afrika, Ýewropa barsam, hezzet hormat bilen gojak açylýar. Mehman boldum dünýäň dürli künjünde, gözel ülkem deyin, görmedim ülke. Söýýän öz ülkemi şonuň üçin-de adalatyň altyn köşgüdür belkä. Qara Seyitliyev. Şahirim. Meňle gyýdym, menek halyny. Çıkarmadım, mağtım ol yadıngdan. Yazanda söýgüli şu mukbalyny. Kağızlar tutaşdy, yürek odundan. Pelek tumşuny asmana dikip, geçti senin yüreğine dağ çekip, sen nala çekende dağlara bakıp, dağlar paralanny, sen peryadyňdan. Qammadasın, noş edende armanly. Pelek bir bakmady eli dermanly. Zamana zalimdi, gol permanly. Çakmışamda, çağşamadı badyňdan. Yannyň sen garyplan, agyr halyna. Yannyň iýilim günüm kör ahwalyna. Her sözüň deň tutup, dünýä malyna ilumit gözledi senin adyňdan. Şahirim, sen dünýäň bir akyllary, dünýämiz dürdana, söz xridary. Görsediň watanyny, bugün gülzary, dörärdi desanlar, göň şadyňdan. Çağır, gelsin meňligit hemde sana. Etreň boyuna, çıkın tyrana. Gowanyň gül açan Türkmenistana. Gaýgamlar çıkıp gitsin yadyňdan. Setirlim, söz açtın, sen şöhradyňdan. Dağlar. Garry gala mehman barsaň, guçugyny geren dağlar. Soňy dagy, çenli, hasar, muň hasraty gören dağlar. Kellesine ak don giyip, arkasyna gök don giyip, salam diýsem, salam diýip, jogabyny beren dağlar.
Her kemeriň her bir ýoly, müň asyryň ömür ýoly. Mağtym guluyum şygyry ýaly, kökün ýere uran dağlar. Gatvar daşyňyz bar. Galkan döşüňiz bar. Bilmen nice ýaşyňyz bar. Dünýe döräp duran dağlar. Daşyňyzdan aýlanaýyn, daşyňyzdan aýlanaýyn, başyňyzdan aýlanaýyn, pıragyny gören dağlar. Mağtym guly, seniň ýadan destanyň dillen dile geçer, gymmaty gaçmaz. Mağtym guly, Pragy. Halkyň öçmez çıragy, beýik ussat Pragy. Gör nenen guwanardyň, gören bolsun bu çagy. Dip hayal kuşum uçurup göğe, baranda çınarlı, sayalı bağa. Yine elimdedi onun kitabı. Gana okuyardım her babı. Açıllıkça kalın kitabın gati. Koçuk Halipa'nın sada surati. Setirlerin arasından bakyardı. Nazarımda mehr muhabbet bardı. Yine hayalımda canlanýardy ol, meniň bilen gepleşýärdi bu mahal. Sowalym bar, yigit saňa, bir zady aklym hayran, sözle köşük, diýsen maňa, bu geňsiri etgil aýan. Meniň ýaşadygym zaman, dağdan bosup gelen düşman, göklüň gyrgyna salyp, güzel ilim etdi weyran. Dağdan bosup gelen düşman, azabymy edip reygan. Sowurdy, yele sowurdy, yüregime hanjar urdy, etdi halymy perişan. Barça goşgularmy meniň atypdy gürgen çaýyna, güýçli siller gürgeniň gatypdy läbik laýyna. Akdy gitdi goşgu dessan, galar öýtmändim nişan, şumrak ýyplan elimden. Ýutdum kan ýutdum, çekdim pagan. Galmandy golumda çäre, hazanyryp solly bostan, haýyp gitdi goşgu dessan. Bagrym dilip para, yüregime bitmez yara, goýup gitdi goşgu dessan. Sözle köşük, sözle maňa, gaýyp bolan goşguyum saňa, nirelerden? Nädip düşdi, gör niçe müjeler geçdi. Hayran garlym, hayran maňa. Gör ne gözel, gör ne açap, bu kaşan sahaply kitap, zeri nepis bedelipdir. Gyzyl suwu çaýylyp sap, meniň adym ýazylypdyr hormata bap. Sözle köşük, et habardar, bu zatlaryň nesiri bar. Diýip Mağtym guly göwnüme menim, yine gatyrdany soraýan ýaly. Aşygy men onu, her setiri halkym, arzu hyýaly. Seni kitap sahypasyn agdaryar, çınar saýasyndan süýünçli barýan. Ussadymyz Mağtym guly, uludur şöhratym, uly. Diňe bir kümüşçi ussa dällim. Sen asylly, uly yüregiň bilen hak sözlerden gowher ýasan bergerdim.
dertlileri derman ağtaran erdiň. Özüniň adyny ýazyp bilmedik. Çaphanysy elip beýti bolmadyk. Aýy güni taýak kertip hasaplan. Tünöksiz, tüýnüksiz ömrüni saplap, azatlyk aşygy gumly çarbalar, dana sözlerimi gaýtalap bolar. İllerden illere, yıllan yıllara, dillerden dillere, güllen güllere. Belent aýdym edip alıp gelipdir, yüregini gaýym salyp gelipdir. Baqa azat bolun, bagıtly halkyň, seni belent mertebäňe ýetirdi. Sapaly, şadyan, wagtly halkyň, suratyň halyda görke getirdi. Gençi gowher sözli mirasyň toplap, okaýas altyna gaplap. İllerden illere, dillen dillere, yıllardan yıllara, güllen güllere. Ýaýraýarsyň, çeper sözüň çıragy, beýik halipam, Edith Piaf. Yeni kitap, sahypasyn agdarýan, Pewride çaýynyň boýundan barýan. Yeni hyýal kuşum, uçurýan göge, seslenýän seýledip sapaly bagy. Halkyň öçmez çıragy, beýik ustad piragy. Görnenen guwanardyň, gören bolsaň buçagy. Ziyaretin kabul bolsun. Bugüne dek düşjek eken gözümüz, ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Ey Taňrym, gör näme gördü gözümüz, ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Pragyň gowruny düşdi nazarym, adam munny tulkuny dek hazarym. Bu sırat köprüsi, insap güzerim, ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Bu ýürek urunup kän berdi azar. Ah dünýäm, geçmişe aýlagyn nazar. Türkmenleriň tuğu bu goşamazar. Ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Goýun guzu ýaly, sataşdy janlar. Didara intizar aýry ýaşanlar. Uzyn donly, ak sakally işanlar. Ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Yüzüňizi saba yeli yelpesin. Bizi silanlary Hudaý ýalkasyn. Garyndaşlar hemme Taňry ýalkasyn. Ziyaretin kabul bolsun diýdiňiz. Magtymly. Näçe uzaklardan görenem bolsa, bu günlere gözüm yetäýdimiken? Zada hayran galynmaýan asyrda, saňa hayran galýar, goşguýuny okan. Beýik diýsem, beýikdenem ýokarda, danadanam 10 esserek dana sen. Öz soragyň bilen sorag bereýin. Aýt, bu zatlardan başga näme sen? 2,5 asyr ýaşan halyňa, şeýle döwre wapsen, tersen, täzesen, garanky geçmişiň, parlak ýyllydy, zeminmiň sen, asmanmiň sen, näme sen? Entegen täklerem,
soňuna çenli. O kolmadyk para saatly nama sen. Muny bilýäs. Howwa. Muny bilýäris. Ýöne mundan başga ýene näme sen? Öz dilime eýeden edidim. Seni okap duydum sözüm güýjüni. Hasar bilen sünt dağının üstünde görüpsün sen dünýäniň 4 künjüni. Goşgularyň gudratyna meýmiräp, şeýler äjik bolanlygyna inanýan. Agyr günni seni arka edinsem, aljyramda ýene saňa dayanýan. Dağı derýalary dogran tebigat, sagwal pragyny bagyşlanyňa. Sagwal şeýdip bu gadymy topragy, bu buýsançly halky alkyşlanyňa. Pragy. Ömür uzak. Yol gysgadyr. Öttüň sen. Sözle görem. Ýoluň kaýda. Pragy. Bu sözlerini pikir eýläp ýatdyň sen. Açgyl gözüň. Iýliň kaýda. Pragy. Dün dälmedi bu dünýäge geleniň. Ýagşy ýaman parhyn saýlap bileniň. Özüne ýap. Yapragyny ýolanyň. Gözlehani gülün kaýda. Pragy. Jeren awlap dağ üstüne gederdiň. Öňde ne bolar görüp sydardyň. Nesihat taglim diýip dessan ýadardyň. Kaýda gally seniň kowluň. Pragy. Hana ol dostlaryň, ganym düşmanyň, hana nygma seçen tot zywanyň, hana bağ içinde biten reyhanyň, öýçünne halyň kaýda. Pragy. Weýran bolly salan gözel jaýlaryň depäňden dogmady, günüň, aýlaryň oksuz gally, ille keman ýaýlaryň arödüren balyň kaýda. Pragy. Dünýäni çagaç, baryn sanardyň, haýsy otda näker bilip tanardyň, eýrany, owwany, oňa ýanardyň, suwdaýdan salyň kaýda. Pragy. Gör, bak, oýlan, seniň gutordy ömrüň, watandan aýryldy, ol kılan emriň poslady, könelli poladyň, demriň, can berji, suwun kaýda. Pragy. Amanat allyň sen, eýesi sorar. Getirer her günnip, ýoluňa garar. Goý dessanyň, ýene geljege yarar. 60 geçen salyň kaýda. Pragy. Türkmeniň içinde belli mestana, ne azat pikirler goýduň dessana. Gir göreli seni ol zemistana, üstüňden getirdi ýoluň. Pragy. Hoş galyň watanym, ey gözel ilim. Mehmet Cuma dostum, molla zelilim. Himdi geplemege asma yar tilim. Geçti böküp duran halyň. Pragy. Mawtymlynyň edebi obrazyna käbir bellikler.
kimdigini görjek bolsaňyz, o kaberin ähli ýazanlaryny, kanuny öwürlen setirlerini, kasama öwürlen gazallarını, kimdigin çenetmek näme gerekmiş, yüregini açıp doğurka beyitlerin, egri gılıç ýa-da dogry söz bilen ýazypdyrlar öz ömrüni beýikler. Zerger diýin, aşyk diýin garşy däl, ýöne şahyr onuň iň belençini, şeýdip iki äpet çykýar sögeşe, halkyň pıragasy, islamyň dini. Şeýdip agzy ak köpükli zulmatyň galpdy garşysyna parasat behim, cepaly topragy beýle är ogul, illa insan kimin möhümdi, möhüm. Arzulary, oý pikiri şahyryň asman ýaly giyindi, dünýe bolsa dar. Daştek döwür bilmese de yumşadyp, oňa diýşüripdi, beýik behimdar. Ak Cemal Omarova, Mehriban oba. Beýik magtym gulyn gezen ýerleri, joşup goşgu düzen ýerleri, ışga düşüp oda dözen ýerleri, şahyryň mekany, Mehriban oba. Gülälikli göwotlaryňa döneýin, ýellarimdey atlaryňa döneýin, gömgöktüri summaryňdan ganaýyn, şirin çeker suw, tüýs derman oba. Gelin gıydylan keşfi, şeýle bir gödel, herse bir aýdym, täsin bir gazal, meňlimike suwa barýan şol gözel, hany meňli hanym, Mehriban oba. Qışyň mehrisiňen appak dağlaryň, täsinler ok geçmez sümme bağlaryň, gül-gülistanlar bahar çağlaryň, otly barýanlaryň alaýwan oba. Dağlaryňdy goýup gitsem ýüregim, nirde diýip gözlemeni geregim. Şeýle dürli täsin eken garagym, asmanyň apaýdyň gahrman oba.